بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. Hürmetli başımızın tacı olan ustadlı, dili doğalı olan hacı dedeli, yüreği imanına yalfırlap duruyan yaş, cavan, Müslüman doğullu, Huday Tebarek ve Teala hemmenizin etiyen taat ibadatlarınızı öz fazl-ı kerem bilen kabul etsin. Huday Tebarek ve Teala dergahına kaldırıyan kollarınızı, açıyan ellerinizi, dininizden çireyim, dünyanızdan çireyim, oğlan uşağınızdan çireyim, Allah'dan isleyen hayır maksatlarınızı, dini dünyevin Allah hemmenize ata etsin inşallah. Huday Tebarek ve Teala afiyeti başımızdan ayırmasın, can sağlığı başımızdan ayırmasın, emniyeti başımızdan ayırmasın. Huday Tebarek ve Teala dini celeselere bereket verip aytyan eştiyenlere emel tevfiqini Allah nasip etsin. Bir vaqt Resulullah aleyhi afdalus salatu vesselam öz amusi Hazreti Abbas'a tavşırıptır. Hemmemize tavşırdığı Resulullah aleyhissalatu vesselam ummatından birine bir zatı tavşırsa, haytı bir sahaba tavşırsa, bir zamana khassa, ya bir şahsa khassa, her zamanda olsun, her asırdaki, her nesildeki imanın içinde yaşayanlara Resulullah aleyhisselamın tavşırdığıdır Müslüman doğullu. Ya Abbas ammen nebi ekthir mined duai bil afiye. Ey Nebiyin amusi, Peygamberin amusi olan Abbas siptir Resulullah aleyhisselam. Allah'a kan dua et afiyet bilen. Hudaya afiyet, sağlık, parahatçılık başımızda bolup dursun deyip kan dilediptir. Yani Resulullah aleyhisselamın tavşırdığı hemmemizden şirim tavşırdığıdır. Huday Tebarek ve Teala başımızdan afiyeti ayırmasın, sağlığı başımızdan ayırmasın, şizri yurt parahatçılığı başımızdan Allah ayırmasın. Şonu kan dua et, ey Abbas, ey Resulullah'ın amusu olan Abbas, Hudaya kan yalvar afiyeti başımızdan ayırmasın. Ni deyip Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın tavşıranı. Bir gecedeki mevzu elhamdülillah yaş oğullu, cavan Müslüman doğullu, bizim bilmeli zadımız Hazreti Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu anh'ın mübarek siretinin içinde geziyoruz. Abdullah ibn Mes'ud Resulullah aleyhisselam'a 6. nefer veliye Müslüman imana girenine. Men 6 nefer yerin yüzünde Müslüman maka 6. men ettim diye. Resulullah aleyhisselam'ın mübarek ağzından 70 surani özüm öğrendim, hiç kim aramızda yok etti diye. Şu iftiharlan üstübilen Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu anh bir yerde bir arzu etti. Kaş ki men şun yerine olsatdım da deyip bir sahaba, kari sahaba, Resulullah aleyhisselam'dan Kur'an öğrenen sahaba şol dünyadan geçenini Resulullah aleyhisselam mübarek kavra gira kadani öz eli bilen Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer defeden sallap maňa doganuňyz ýakylladın, doganuňyz maňa garşyn indirin deyip Resulullah aleyhisselam bir sahaban kavryň içinde öz mübarek eli bilen alıp jaýlap başucunda doga edipdir. Allahümme inni emseytu anhu radiyen ferza anh
Hudaya men şu sahabadan razi bollum, sen neşinden razi bolliya. Şu dogan edenne Abdullah ibn Mesud, men 15 yıl şu sahabadan önce İslam dinine girdim. 6 nefer musulman maka 6-ncısı men ettim. Emme hemme iftiharatla bir yana şu taada Resulullah aleyhisselam mübarek eli bilen jaylap şuna men razi Hudaya senne razi bolliyenne ka şu kavrın ayesi men molsettim diye akadan arzu et kalanım diye. Şigizede Hazreti Abdullah ibn Mesud ve şol yankı bolon vakıa ol sahaban adı näme inşallah gurunun evine gelir. Emme evde bir billemel zadımız musulman doğullu. O sahaba nezire şu dereceye yetiye. O nezire veliye şizire bir Abdullah ibn Mesud yal sahaba mın izini arzu et qaliye men şonu yal bolsam da deyip. Resulullah aleyhisselam'ın qonşusu bolupdur. Resulullah aleyhisselam men yanımda bol, öyün ştada bolsun deyipdir. Kur'an'ı Resulullah aleyhisselam'ın özü evredipdir. Dünyadan geçenne de kavrda mübarek özü girip jaylapdır. Bir dereceni görecek bolsaň yeňillik bilen bolmaýa musulman dogullu. Ol hemme zadyn feda edipdir. Hudaý üçin Resulullah aleyhisselame hicret edip gaýtdy. Adam käde wagt bolýa ey ýaş jawan musulman dogan. Hudaý üçin senne bir hicret etmel wagtyň bolýa. Bir günäň zeminesi ferahem bolýa. Bir günä edam al ýagdaýla gelýä. Şu taada sen Hudaýyň razysylygyn ilerçe kakadany Allah'ın hoşu gelmeye, Allah'ın rezayeti yok diýsen, muhakkak sen başyňda Hudaý şondan gawrak zady saňa jurlaýada. Yani bir sen edam al ýagdaýlaň bir harama baram al ýagdaýlaň bolýa, ay şu zady men Hudaýyňa hoşuna gelmeýär diýip Hudaý üçin terk etseň, ondan gawrak zady Hudaý Taala saňa kökleýär. Resulullah aleyhissalatu vesselam aytýar: "İnneke lan ted'a şey'en lillahi azza ve celle illa beddelaka Allahu bihi ma huwa hayrun laka minh." Ravahul İmam Ahmed. Sen Hudaý için hiç tadı terk etmersin. Haram mamala bolsun, haram oturşyk bolsun. Ýaş oglalla öller bir harama baramal dost bile oturýan bir haram ýagdaýla bolýa, haram irtibat bolsun, biz zemine giň, muny özüň näme berdaş etseň edamaly. Her bir haram eki Hudaýyň razyçylygy ýok bolýan zady, ay men şunu Hudaý üçin men goýaýyn diýip terk etseň, Resulullah aleyhisselam'ın aýdan sözü. İlla beddelekallahu bihi ma huwa hayrun laka minh. Muhakkak %100 inneke la tuhliful mi'ad. Allah'ın beren wa'desi Allah wa'desine tersleşmeýär. Şonu Hudaý Taala ondan gawrak zady saňa Hudaý Taala kökleýär. Hükmen şol sen terk etýän zadyň jinsinden bolmak gerek ha. Meselem bir haram iş terk etýäňde ogluluňy bereket Hudaý Taala goýýar. Bumat oğulgyzyň diýenini etdirip bolanak zamanada bolýa atajan, bolýa enejan niplap bir salih ewlatlar Hudaý Taala nirden saňa açjak mälimde. Şoň beraberinde zindigiň bir ýerde Hudaý Taala saňa açýardy. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Süleyman'ın gurrunini Sad surasında Hudaý Taala Hazreti Süleyman Hudaý için bir zady terk etdi. Görün Hudaý Taala näme men ihtiýaryny goýýar. Ala nabiyina ve aleyhissalatu vesselam. Ve wahabna li Davud Süleyman ni'mal abd innehu awwab. Biz Davud peýgambera oğlu Süleyman'ı verdik diye Hudaý Taala. Ni'mal abd neveyle qawbin detti. Hudaý Taala eýupdy Hazreti Süleyman'ı. Ni'mal abd neveyle qawbin detti. İnnehu awwab. Madam dilini estağfirullah vatdi. Madam tövbe estağfirullah Hudaýa diýip durýardy. Bizim aýdyp barýan mowzumuz Hudaý için bir zady terk etseň Allah yerini doldurýar ha. Imme şu mowzu aýdylyp barýan gurrunun içinde derslemiz alyp gidivermeli ha ýa şowlalla. Hudaý Taala ni'mal abd neveyle qawbende şu Süleyman diye illetine innehu awwab dilinne madam estağfirullah vatdi diye Hudaýa urulyp Hudaýa ýatlap durýardy.
Gowbendeliň sifetidir, gowbendeliň gylygdyr. Özümizi öwrenişdireýliň şuňa. Bazarda gezip ýöň, tükänni otyň, işiň maşynyny, maşyn sürüp barýan, her ýerde bol, öýde daşarda. Estağfirullah, subhanallah, la ilahe illallah. Hazreti Süleyman ni'mel abd, ne veyle gowbendetdi diye, innehu awwab. Dilinde madam zikr varmışdı. Hazreti Süleyman bir gurrun molye. İz urida aleyhi bil aşiyyi safinatul ciyad. Hazreti Süleyman at bir necip heyvan beter gawur yemişdik. Hadis şerifte de ba her bir insan atı bir gawur ye, bir necabeti var, gözlerinde keyif etyen. Atın bir yokunma. Resulullah aleyhissalatu vesselam aytdypdyr. Seher wagtda Hudaý Taala her bir ata bir näçe kelime keplemeni ijaze berilýär. Her bir at seher wagtda doga etýär diýipdir Resulullah aleyhissalam. Hudaýa men adam oğullaryny mahbub etdi. Atın bir mahbub bolýarlygy, bir necip bolýarlygy, hatta Süleyman peýgambere de mahbub bolýarlygy seher wagtdaky etýän dogaty. Resulullah aleyhissalatu vesselamyň mübarek sözü. Hazreti Süleyman atları beter gawur yemişdik. Bir gün öýleden soňra ikini nararak, ikini golaýrak Hazreti Süleymana müňdäne atlary, o da bir ýuruk atlary, bir awadan atlary, bir nejady, bir necip nejatly atlary Hazreti Süleymanyň öwüne serwallar getirýär. Ey Nebiyallah, ey Hudaýyň peýgamberi, ýeriň ýüzünde padişah bolup ýören Süleyman peýgamber, şol atla bir nejady, bir gaw atlardan, ýuruk atlardan, daýaw atlardan, çapanna başga heýwanlara ýetdirmeýän atlardan bir ýuruk tizro atlaşyla diýip müňlerçe atlary Hazreti Süleymanyň öwüne getirip kökezilipdir. Allah ýoluna jihad edende şolara sen çapanda hiç wagtda başga zatly bilen ýerinden ýetip bilmeýe mesafeti gawrak teýetýärli, bir günüň içinde başga atlardan 2 baraberrek bile ýol ýürüýärli diýip Hazreti Süleymanyň öwüne getirilýär. İz urida aleyhi bil aşiyyi safinatul ciyad. Ol atla Hazreti Süleymanyň öwüne aýaklaryny galdyryp, gowruklaryny ýere degirip, bir at aýaklaryny galdyranda bir awadan şekli bolýar. Hazreti Süleymanyň öwüne hemme atla şeýle öwüne böküşip, bir daýaw atlyklaryny, nejadynyň gawdugyny kökezmäne durupdyr. Hazreti Süleyman bular gözläp duruşyny ikindi bilen agşamyň arasynda bir okuyan zikri varmışdy Hazreti Süleymanyň. Bular gözläp duruşyny ol awadan atlary güýmenip Hazreti Süleyman ikindiden soňra okuyan zikirlerini unutupdyr. فقال إني أحببت حب الخير عن ذكري عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب. Bir görüpdir gün matypdyr biz zikir okuyan zikirleri gally. Hazreti Süleyman birden men okuyan zikirlenme atdy diýipdir. Men bulary güýmenip barşyma, bir dünýäň zatlaryna güýmenip barşyma an zikri Rabbi, meni ýämiň zikrinden gafil goýdy bula men diýipdir. Men bula zikirden gafil etdi, meni gün batyk gitdi. Rudduha aleyye fatafiqa mashan bis-suqi wal-a'naq. Hazreti Süleyman şu atlaryň hemmesini bäri getirin diýipdir. Bulara men güýmenip barşyma, bu hayır zatlara güýmenip barşyma men zikirden galdym, Allahdan men galdym diýipdir. Atlara wakakydan men Allahdan nalyk galyp başarmarsyňyz bir gezek boldy diýipdir. Hemmesiniň damagyny çalyp, Hudaý ýoluna damagyny çalyp, garyp gasarlara iň sadaka diýakadan paýlapdyr. Bir näzire bir nejatly atly, ýuruk atly, emma men Hudaýdan alyk galyňyz diýakadan Hazreti Süleyman hemmesiniň damagyny çalýar. Hudaý için bir zady etseň, Hudaý için bir zady goýsaň, Allah ondan gawrak zady berýär. Hudaý Taala ol ýuruk atlardan ýurukrak zady Hudaý Taala Hazreti Süleyman peýgamberiň ihtiýaryna goýýar. Hemmäňiz bilýäňiz. Hazreti Süleyman Hudaý Taala ol atlaň jaý gözine dakydan ýeli ihtiýaryna goýýar. Atla bir güllap ýörse, nagat mesafet gitjek, näçe kilometr gitjek. Emma Hudaý Taala ondan ýuruk ýeli Hudaý Taala Hazreti Süleymanyň ihtiýaryna goýýar. Wa li Süleyman ar-riha guduwha şehru wa rawahuha şehr. Süleyman için ýelleri ihtiýaryna goýuldy.
Ey musulman dogollo, erti salkın wagtda Hazreti Süleyman yel bilen uğrasa öýleçellim 1 aýlyk ýol gitýärmişdi. Öýleden soňra ikinneçellim agşamaçellim ýene yel bilen gitse ýene 1 aýlyk ýol mesafet teýetýärmişdik. Yani bir günün içinde 2 aylık mesafet gityen ol atlardan tizrek, yurukrak yeli Hudaý Taala Hazreti Süleyman'ın ihtiyarında koyuyor. Hudaý için sen bir zatı koysan, Hudaý Taala muhakkak on jaýyn doldurýar. Ha biz de şeysek Süleyman peygamber ýaly bizim de ihtiyarımızda koyulacak mı? Süleyman aleyhisselam ýaly imanın bolsa, şoňa berýän Allah bizim de Allah'ımız. Yani yeter iman Hazreti Süleyman aleyhisselam'ın imanı ýaly bolmaly. Bir dünýede sana berilmese de kıyamatda sana hükmen dereceň bada. Bir günäwa terk etýän Allah'ın ýanyna cennet bada sana. Pes her zady Hudaý için goýulsa, ol muhakkak jaý doldurulýar musulman dogollo. İmam Şafii rahmetullahi aleyh gidecek wagtynda Hudaý Taala maňa akyl beripdir, derenglik beripdir. Hatta şu wagtda ulamalar aýtýarmışdyklar, yerin ýüzündäki adamlaryň aklyny hemmesin bir tarapda goýsaň, İmam Şafiiň akly derengligi bir tarapda, şolaň hemmesine jogap berýär diýip, şüzre bir derenglikde İmam Şafii bir meşhur bolan beýik ulamalaryň biri Kuddise sirru gidecek wagtynda bir gurrun bolupdyr. Bagdadyň sultany Harunur Reşid zenanasy Zubeyde Hatun bula bir gece ikisi aralarında bir fenomene gurrun bolýar. Zubeyde Hatun Harunur Reşid'iň zenanasy aýdypdyr. Aralarında fenomene bolýar, gurrun uzolýar. Ey dowdaky, ey cehennemi diýipdir adam sana. Bir de sultan adam bir zenanasynyň diýen zady maňa hewara agyr gelýär. Sen maňa dowdaky diýänmi? Eger men dowdaky bolsak, onda meni sen boşatýan. Biziň aramyz açylmaly, sen onda talak diýär. Indi bu gurrun gaharlar yatan wagtyndan soňra, ey biz gahar bilen bir zat edadyk. Benim aramyzda näme judaý düşdümike, düşmedimike? Men gahar bilen aýtdym, sen gahar bilen aýtdyň. Muny näzire bilmeli bolýar inni? Min şeriatden hukmy näme bolýarlygyny näzire bilmeli? Bagdadyň ulamalaryny ýüşürýär. Tamam ulamalar hemmesi sultanyň huzuruna ýüşýärler. Sultan aýtdy Harunur Reşid, biziň aramyzda şeýle gurrun bolly. Oham ol aýtdy, maňa dowdaky diýdi. Men eger men dowdaky bolsam, onda sen biziň aramyz açylmaly bolýar. Sen onda talak diýip aýtdym. Indi biziň aramyzda hukmy kesin, biz ýa joda bolýasmy ýa bolmaýasmy? Ulamaların hemmesi sükut edipdir. Biz sen dowdaky diýäniň ya adam dowdakymy, cennetimi, bu Allah'ın elinäki hukm. Maňa näme diýip bolýar? Bu hukmy ulamalar berip biljekkä diýerler. Şeýle gurrun edilip duran wagtynda 10 ýaş medenine İmam Şafii rahmetullahi aleyh şu jemiň arasyndan turupdyr. Ey sultan, sen jogabyň men ýanymda, men bilýän etdir. Ey ben inheme ulamaly bilen arasyndan sen näzir aýtjak? Yo men bilýän etdir, men Qur'an-ı Kerim bilen sana aýdyp berýin. Bolýa, gel ewe gelýär. Ewe gelakydany han aýt göreýilýär Harunur Reşid. İmam Şafii aýdypdyr. Ey sultan, şimat men sana mätäçmiýä, sen maňa mätäç bolupdyňmy diýär. Bir gije oglan 10 ýaşyndaky. Ol aýdypdyr, men sana mätäç diýipdir. Maňa mätäç bolsaň, ilmiň izzeti bar diýipdir, ilmiň şerafeti bar diýipdir, ulamalaryň hormaty bar diýipdir. Oturan taxtyňdan etegin men marwa oturmaly bolýan diýipdir. Sen gulak açjak bolsaň, sen şuma şeriate muhtaç bolupdyň, ilmiň hormatyndan çyrym düşersiň diýipdir, men marwa oturmaly taxta. Sultan etek düşýär. İmam Şafii barýa taxta oturýar. Men senden bir zatlary sorajak, men diýen zadyma jogap ber diýipdir. Biziň mowzumyzda degişli gurrun. Ey sultan, umrunda bir gezek bollumy? Bir harama baramal ýagdaýyň bolupdyka, bir güne baramal ýagdaýyň bolupdyka, Allah'ın azamatından korkakadani, Hudaý hazır o nazırdır. Allah'dan men nire kaçayın niyakadan, şol haramı terk eden yerin bollumy? Harunur Reşid aýtdyr, bollu diýipdir.
bir günä edamal ýagdaý maňa gelen wagtynda men Hudaýyň azamatyndan gorkup, Hudaý men görüpdi diýakydan şol günäni goýdum diýipdir. Bab diýipdir ha edenişim. İmam Şafii aýtdyrmyň jababynda onna siz erheley diýipdir. Siz araňyzda fasl düşmedi, siz araňyzda judaý düşmedi. Siz häzir döňkü erheleyliňizde ýaşap bilýäňiz diýe. Ulamalar aýtdyrlar, sen nerden aýtdyň muny? İmam Şafii aýtdyr, Qur'an-ı Kerimden aýtýan diýipdir. Qur'an-ı Kerimde Hudaý Taala aýtýar: "Ve amma men khafa maqama rabbih ve nahan nafsa anil hawa fa innal cennete hiyel ma'wa." Men zenanasy sen dowzahy diýdi. O da men dowzak jaýym bolsa sen talak diýip aýtdy. Men jaýy Hudaý Taala Qur'an-ı Kerimde aýdypdy. Bir adam Allah'ın azamatından, Allah'ın makamından korkup günahını terk etse, on jaýy dowzakda, on barjak ya jaýy cennet diýipdi Hudaý Taala. Bir de ömründe bir gedek haramy Hudaýdan gorkusyna terk edipdir. Şol aýa görä bu adamyň jaýy dowzakda, bu adam cenneti diýipdir. Hemme oturan ulamalar mıň öwünden galakadan el çarptyrlar. Şu gişliklikde şizire bolýan adam ulalondan näme bolmaly? Ulalonda Hazreti Hızır ala nebina ve aleyhissalatu vesselam bir wagt Hazreti Bilal Havwas diýen bir ewliýa taşýa İmam Şafii näzir adam ewtatlardan diýipdir. Ýeriň ýüzündäki ewliýalardan diýipdir. Sen bir yerde Hudaý için terk eden ýeriň barmy? Hawa ba diýen wagtynda sen jaýyň cenneti diýipdir. Ýani biziň mowzumyzda degişli görüň. Ey jawan musulman dogan, bir yerde haram edamal ýagdaýda, bir günä bolamal ýagdaýda Allahdan gorkakydany terk etseň, halwatda bol, günäň zeminesi ferahymda. Şu Hudaýdan gorkusyňa goýsaň, şu dünýede zendegiňde bereketiňde kän ýerde görersiň. Malyň bereketi iner, ýaşaýyşyňa bereket geler, özüň bilen zinanaň arasynda bereket geler, oglalaň salih bolar. Şol günäni goýsaň, zendegiňde muhakkak görýäň da şonu. Şon Rasulullah aleyhissalamyň aýdan sözi. Emma günäň zeminesi ferahym halwatda oturan wagtynda bir gorkuyan bir hadis şerif we musulman dogan jawan oglan şu halwatda günah etmek Allah'ın ýanyna inki ulakon zatda. Günäň her ýerde bolsun, halwat aşkary ýok ha. Emma şu halwatda bir günäle bolýa, hiç kimin görmeýän ýerine bir hadis şerifde Rasulullah aleyhissalam aýtdy: "Ewünçe özüme nasihat, soňram seni ýaşaglana nasihat." Şu halwatda bolýan günäden beter gorkaýlyň. Rasulullah aleyhissalatu vesselam aýtdy: "La a'lamanna aqwaman min ummati." Ummatımdan bir tofar adamları, bir tofar kavumları bilýän diýipdir Rasulullah aleyhissalam. Kıyamet gününde ye'tuna yevmel kıyameti bi hasanatin emsali jibal. Kıyamette dağ ýaly sogapla, akça sogapla ewüne getiriljek. Kıyamet gün bolanda dağ ýaly sogapla muň ewüne getiriljek. Ak, yalfyllap, sogap bolupdy hemmesi. Emma şolun hemmesini feyec'aluhallahu azza ve celle haba'an mansura. Hudaý Taala şolun hemmesini eýni bir eliňe bir gum alýan, tozan alýan, üfläňde näzire tozyp gitýär. Şol dağ ýaly sogaplar Allah hemmesini haba'an mansura, tozylýan, ýel bilen tozylýan ýalet göberjek. Hemmesini pudr edip dargatjak. Hazreti Thawban diýen sahabe Rasulullah aleyhissalamyň ýanyna myşdyk. Ya Resulallah sifhum lana. Ya Resulallah bu aýtýan adamlaryň bir ömür sogaby üçüren bolsa, kıyamette dağ ýaly sogaplarymyň pytyrak gitjek bolsa, şolu näzir adamlar? Ya Resulallah bizi bir açykladan ber, bilmeden şol adamlardan bol galamayly biz. Näme gylyklar we olar özümizden aýyraýly ya Resulallah? Ola näzir adamlar bize açykladan ber diýip Hazreti Thawban aýtýar radiyallahu anh. Rasulullah aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Ola da siziň dogallaňyz diýipdir. Eýni siz ýaly etýän işleri etýärle, siz ýaly namaz okuyýärle, siz ýaly ýagşylyklar etýärle, hatda gijelerde tahajjud namaza turýärle, gijelerde tahajjudlarda da okuyýärle. Emma walakinnahum aqwamun iza khalu bi maharimillah intahakuha. Emma ola bir kavmi ki heminki bir halvata geçtiler. Bir halvat fursat tapsalar Allah'ın haramlarına, Allah'ın koyup
haram edip koyan zatlarına hatki hürmet etýärler. Halvatda ýam harama var ýärler. Adamın görmejek yerlerini bir Allah hazır nazır diýakadany hiç wagtda şonu ýatlaryny salmaýarlar, günäge rahatçak bar ýärler. Şol adamly kıyamatda dağ ýal sogaplar Hudaý Taala hiç etip berjek. Hudaý saklasın. Hudaý için emme şo taada terk edip başarsan, Allah'dan korkucuna terk etsen, zindegiňde kän ýerde bereketleri görjekdir insan. Bir dünýe bolmasa, o dünýede muhakkak bada başymyzda. Ulamalar aýtýarmyşlar, "Zerretun minel ahireh hayrun mined dunya we ma fiha." Ahiratdan birçe zerre, yani birçe zerre ahirattan dünýäň içindäki zatlardan gawy diýmişdik ulamalar. Biz dünýäni gyzgyn tutýas. Geçen ulamalar, geçen ýagşy adamlar bular hatda öz Mahtumul İşanymyz her ýerde aýdylan wagtynda Mahtumul İşanyň şeýeri dünýäni gyzgyn tutmagyn, işin gör bekar ýatmagyn, Mahtumul unutmagyn, gidejekden Feragi dünýe diýişdir, diýişi görseň diýibi hiçdir, jahanna ýaman işdir, gury gelip boş gitmek. Ya dünýe, bu dünýe diýip ýatan serhoşlar, inanmayan kafir bolar kardeşler, mahtum ol diyer geler şu işler, kıyamet gün kullar bilse gerektir. Şu dünyanı kızgın tutmaň, hemişe tavsirk giden zatlary. Zerretun minel ahireh hayrun mined dunya ve ma fiha. Hudaý için terk etseň diýdik. Hükmen günäde käde wagt bolýasyň gaharyň gelip tuda, birine sen bir gudratyň bar, sen inni telafi edamal ýagdaý gelýär-da. Sen bir wagtda sen asabyň oýnapdyr, saňa bir narahaty başyňa getiripdir. Sen günüň bir azydypdyr, sen ýüregiň kän agyrdypdyr. Inni sen şoňa telafi edamal wagtyň gelýär-da. Şo taada gaharyň ýutýaňda Hudaý için geçýäň. Şi deseňa Hudaý Taala jaýyn doldurýar. Boş gitjek zat ýok musulman dogan. İmam Şafii rahmetullahi aleyh Bize İmam Şafii rahmetullahi aleyhin sünden kän gurrunly boljak. Hudaý tebarek we taala İmam Şafii rahmet qawy ýagşy adamlar agdaňda rahmet ýinýär diýe. İmam Şafii'nin rahmetinden Hudaý tebarek we taala biziň deserlerimize indersin. İmam Şafii rahmetullahi aleyh beter ýagşy adam gawa adammışdyk. Bir gün dersiň maşynyna oturan wagtynda Hazreti Hızır mına evtatlerdendir diye yerin yüzündeki evliyalan birdir diye aýtýar. Be hemin rahati bila evtat bolmaýarmyşdyk musulman dogan. Görüň ihtiramyny. İmam Şafii bir gün dersiň maşynyna oturan wagtynda gafa açyk duran bolmaly. Wagt turakadan oturýar. Turýan bolmaly, ýene oturýan bolmaly. 10 gaýtar turup oturýar. Müň ders oturarlar, nämeden sirim turýan sen? Wagt turýan, ýene oturýan diýipdirler. İmam Şafii aýtdyr, gafa çykdy diýipdir. Daşarda bir Alevizade bir Resulullah aleyhisselam'ın agtyklarynyň bir hojalaň biri gelýär diýipdir. Gelişmeýär, Resulullah aleyhisselam'ın agtyklar daşarda gelsin, men öwlerine oturaýyn diýipdir. Şola gelen wagtynda oýnap ýör, fakat kuçede. Gafyň agyna gelenni şoňa ihtiram oýakydan 10 gaýtar oturan ýerinden turup defa oturýarmyşdyk, galp oturýarmyşdyk. Resulullah aleyhisselam'ın agtyjaklary oýnap ýörüp, biz kim bolup dursa oňa öwrüne oturakydan galmanyr öýleýärmyşdyk. Bula İmam Şafii evtatlerden molýarlyk edeplerini görüň, ähli beýte bilen arasalyklaryny, bilen ihhlaslaryny görüň musulman dogallar. İmam Şafii gahar ýutmak barada bir gowgurryň aýtýar. Maňa bir hakymda zulm etse de Allah on men bagyşlaman gowurýan. Näme Allah hiç wagt on boş bermeýär diýipdir. Maňa zindegimde ýaşaýyşymda on jaý dolýar. Ewnçäkisi men intigam alyp bilýän wagtymda geçýän. Ewnçäkisi men eger geçmesem Resulullah aleyhisselam'ın ummatyndan biri hakkı men boynuma, men hakkım on boynuna walakadany Resulullah aleyhisselam'ın ummatyndan biri dowzaha girmeklige men sebep bolmaýyn. Şondan sirim men geçýän. Ikilenjisi Kıyamet gün molanda hemme peygamberle özün gaýgadenne
Resulullah aleyhissalatu vesselam ummatum diye kadany gaýgydyp, ummatyny gaýgydyp durýan Resulullah aleyhissalam. Ve lesawfa yu'tika rabbuka fatarda. Seni razi edersiýenne Allah İzen la arda ve wahidun min ummeti finnar. Hudaýa meni razi etjek bolsaň men razi bolmaryn, ummatymdan birçe nefer oda girse diyen Muhammed Resulullah ol ummatından çekçek bolup tuka men başı ucunna yok men oda ýerýän bolup men Muhammed Resulullah näzir gyndandyraýyn diýipdir. Resulullah aleyhisselam ummatın çekçek bolup tuka men näzir men hakym aljak diýakadan Resulullah ummatyny ody berip men Resulullah näzir gyndandyraýyn diýipdir. Ondan soň geçmäni gowurýan diýipdir. Üçüncüsü Allah hide boş koyacakmı deyiptir. Men onu hakım geçmesem ol oda yanar gider deyiptir. Emme onu men geçsem Allah bana sogap berýär deyiptir. Akıllı adam nämedir? Geçer sogabalar da bize sogaba muhtaç diýmişdik. Görün bu adamlaryň tefekkuraty, berdaşty, bu näzir adamlar. Men geçsem Hudaý Taala onu muhakkak zaýyn doldurar diýmişdik. Ya haram muamalet ýan, tijaret etýän bir gaw peýda görämali, emme görüp duňda şu haramdan geljek bolupdy da. Sen şonu terk etsen, Hudaý için, Hudaýdan gorkakadany, şoň muhakkak jaý dolýar da. Halal yerden Hudaý Taala muňatlyk edip berer. Halal yerden muňatlyk edakadan Hudaý Taala berer. Şon Resulullah aleyhissalamyň aýdan sözi. O tadan sen yine maly sen terk etsen haram maly, şayet mal gelmesin ha. Emma Hudaý Taala başga kän yerde zindigiňde muhakkak şonu saňa berýär da. Malik ibn Dinar rahmetullahi aleyh li ay yatruka ar-rajulu dirhaman haraman hayrun lehu min ay yatasaddaqa bi 100 dirham. Nagat olakon kepşi. Mali şuriyet ay halal haram saýgyrman, soňra men sadaka beren, garyp gasar gözlerin, men bu sadakaň sogabyny alaryn diýeninden nepdir. Müňlerçe dirhem sadaka bereninden öwünçäsinden bir däne haramy goşma diýipdir. Şol müňlerçe üýşrakadan soň sadaka bereninden öwünçäden haramy terk etýäniň sogaby, soňra üýşürip bereninden kändir diýipdir. Haram geljek bolýar da, şu haram maňa gerekkä diýsen, şu birçe dirhem haramy terk etýäniň müňlerçe dirhem, müňlerçe million sen onu harja edip halal haram saýgarmanyňdan şunyň gawdyr diýipdir. Halaljak malla sadaka berseň ýene haram terk etmäň sogaby kändir. Pes Hudaý Taala muhakkak müň jaýlaryny doldurjak musulman dogullar. Biz bir türkmen imanly İman bilen tanylýan, biz imanymyza iftihar etýän millet, ey jawan oglan. Biz ýüregimizdäki, damarlarymyzdäki halal gana ata-babalarymyzyň iman bilen ýaşan wujudundaky gaýratly damarlarynda ýürüýän halal gana biz iftihar etýän millet. Biz haramy iftihar etýän milletde. Biz imanymyza iftihar etýän millet. Bir yaş dost oğlanlaryň biri aýtdy. Bir üýşmeleň arasynda bir näçe nefer otiz biri bir etýän haramyny gaw köküdip tawjih edipdi. Şoňa iftihar edipdi. Bir haramy awadan köküdipdi. Öz tawjih edakydany şol edip duran haramyny üýşmeleň arasynda, jemiň arasynda muny gaw köküdipdi. Bir imanly, bir namazly, dehretli bir ýaş oglanlaryň biri aýtdy, "Baba, sen edip duran işin haram ha, bir dogurdy ha." Şey diýen wagtynda nauzu billah, ey musulman dogan, biz türkmen imanly ýaşap ýören edip duran işin dogurdy ha, sen näme agdapdyň diýip aýdanna, ay siz de namazly bolup, dehretli bolup, nauzu billah. Siz diýen zatlaryňyz näme? Siz bizere zatlara goşulyp ýörmäň, bu modern zindigi etmeli. Bu beru zindigi etmeli. Bu zamana fark edilmeli. Siz fakat nauzu billah, siz fakat deşik mısrawa näzire girmeli, şondan näzire çykmaly. Din fakat şonu görüňetýär diýdi. Indi din fakat şonu görüňetýän bolýarmy? Näzire girmeli, näzire çykmaly. Siz fakat şondan görüňediň, başga zada dehalet etmäň diýip aýtdy. Mundan joda şol öz edip duran zadyny tawjih etjek bolup, awadollajak bolup, onun 5 neferde ýanyna oty,
Ey hani iman, hani bir gayratly, hani bir ayağı üstüne kalmalymy? Edip duran işin näme? Utanmaýanmy diýmellämi? Hiç kim keplänek, o da hiç kim keplemeýär diýip özüninkini alyp salyp barýar. Özüninkini tawjih edip barýar. Üç adamın imansız gitmeginden korkyan niptir. İmam Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh. Üç adamın imansız dünyadan geçmeginden korkyan niptir. İmam Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh. Biri, Hudaý Taala inki olokon beren nigmaty iman nigmaty. Bir adama Hudaý Taala eneden dünya gelenine ak iman beripdir. Yaşı falan savartır. Bir gedek ömründe şu nigmata şükretmeye. Elhamdülillah ala ni'metil iman. Hudaý bana iman nigmaty berdi diýip aslan şu imanyň balygyna bir gedek şükretmeye diýipdir. Şol adamdan gorkyan ahir deminde imansız dünýeden geçmeden. İkincisi, imanla yaşap ýö, emma hiç gaýgy etmeýe ahir demim näzire bolar. Ahir demde de bir imanly geçmek musulmanyň gaýgysy bolmaly. Hiç bir ahir demimde imanly geçermi, geçmermi, hiç ýadyna düşmeýän bolsa, şondan da gorkyan nipdir. Ýatlap durmaly adamyz ha musulman dogan. Üçüncüsi, bir adamyň imansız dünýeden geçmeginden gorkyan nipdir. İmam Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh. Haram edipdu, harama da adam ökünmeli, yalňyşyp baran bolsaň towaň bolmaly. Haram edip duran zady öz gıygırakydan awadan kökese, şol adam nauzubillah imansız dünýeden geçmeginden gorkyan dipdir. Hemmemiz yalňyşar, harama barar, emma haramy tawjih etmek, onu bir dogry kökezjek bolmak. İmam Malik ibn Dinar kuddise sirru sawuk hawada barýan wagtynda sawuk hawada bir ýaş oglany görüpdir, bir jawan oglany görüpdir. Ey jawan musulman dogan, şugurunla bizi ötmeli ha. Bir ýaş oglany görüpdir, sawuk hawada daşarda yalaňaç duran bolmaly, ýukara könek bilen şo taýda özü dirläp suw bolup duran bolmaly. Sawuk hawada muň duruşy bir gayri tabii halat. Hey jana sen halyň gowmy, sen näme bir sawuk hawada dirlemeň? Bir dogryň uğur dädi diýipdir. Ol ýaş oglan näme diýipdir? Ey Imam Malik diýipdir. Näçe ýyl mundan öňçe şu taýda diýipdir, men ýalňyşyp bir günä etdim. Näçe ýyl mundan öňçe ýalňyşyp Allahyň hormatine hetke hormat etdim. Allahyň haramyna men bardym ýalňyşyp. Inni geçip barýan wagtymda näçe ýyl mundan öňçe şu taýda eden günäm ýadyma düşüp Allahdan gorkuzyma gymylap başarmanyn diýipdir. Haram edenden soňram Hudaýdan gorkuzyny derläp durýarlar. Ey biz näzir ummat bolupdyr. Günä näzire bize atdy bolupdyr. Bir ýalňyşyp bir haram eden ýerini gözläpdi. Men ştadan barýan wagtymda men bir günä etdim. Allahdan gorkup şondan şenem Hudaý Taala men tutamasyn dip. Näçe ýyl soňram gorkuzyny. Ey biz näzir ummat bolupdyr. Ey jawan musulman dogan. Ey ýaş türkmen. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın biz ummati, Resulullah aleyhissalam şol arasalığı bilen gijelerde teheccüd namaza turup bu gadri dik durýanmışdyk, ayaklar çiýişip gitýän peýgamberin ummaty biz. Allah'a yalvarıp namaza durup gijelerde mübarek ayaklaryn çiýişirýän Resulullah aleyhissalam'ın ummati biz gijeler ibadete dursun yataqydany erti bir wagtda turup gözümiz çiýişirýän ummat bolupdyr. Bir haramy iftihar edaqydan näzire bir imanly, enatan imanına geçen adam bir näzire bir Resulullah aleyhissalam'ın ummatyna bir gurrungle bolmaly. Om ýanyňky musulmanlar han muňa keplemellämi? Biziň dinimiz hemme zadymyz dämi? Ayağıncan keplep bolýarmy? Ol adam eger o zatlary bilýän bolsa, ol şeýtir keplep ýörmer. Sen kepleseň biýawra etdi. Ey musulman dogan, uruşmak gerekke. Emma diliň bilen dinimizden defa etmeli bolar ha. Biziň hemme zadymyz imanymyz dämi? Biziň ata-babalarymyz näme üstüne gaýdypdyrlar? Näçe müň şehitler ýaty, nämeden sirem ýaty? Hemmesi imandan sirem, dinden sirem dämi? Biz sahabalan gurrunlar dinin saklajak bolup, biri elin beripdir, biri ayağın beripdir, birinin gözüne ok çümüpdir. Bula dininden sirem näme biz bir
kılımız da gıymallamalı. Yandan hiç kim keplenak o da halan zadın deyip durmalı. Ola aytyan bolmur. Ya şoğul Allah, Müslüman da golla. Hazreti Abdurrahman ibn Auf radıyallahu anh Bedir jengini etdik. İki tane bir yaş oğlan men iki başıma gelakadan durdular. Biri Hazreti Muaz, biri Hazreti Muavviz radıyallahu anhuma. İki tane yaş oğlanlar. Bula gelakadan durdular. Maňa aýtdylar sen Mekkeň adamysy ey Abdurrahman ibn Auf. Biz Medineli Ensar sahabalardan. Ebu Cehli bize kököz, Ebu Cehl haýsy bolýar? Biz häzir göremizak. Men aýtdym Ebu Cehl bilen näme işiňiz bar? Bular bir ýaş oglan gördüm. Onu ola aýtdylar, biz eşitdik. Resulullah aleyhisselame ağzı bilen Resulullah aleyhisselame kän eziyetler berip sewen adam diýip eşitdik şonu. Resulullah aleyhisselame kän dili bilen eziyet beren adam eşitdik şonu. Bize bir kököz şonu, biz şo bilen işimiz bar. Şola gürrüň edip duran wagtynda onunça Ebu Cehl sefin arasından görünni. Men aýtdym sizin gözläp ýören adamyňyz şol Ebu Cehl idim. Şo wagtda ikisi deň Ebu Cehle garşyn gidakydany her gaýsy bir ýerinden baryp kılıçlary bilen Ebu Cehli Bedir jenginde şol ýaş oglary helak etdi. Soňra Resulullah aleyhisselame men öldürdüm bol gelen wagtlarynda Ebu Cehl şu ummatyň Firavuni. Ebu Cehl şu ummatyň Firavuni. Ebu Cehl beter akıllı deren adammışdyk. Emma aklyny Hudaýyň dininiň we Resulullah aleyhisselamyň aleyhine işläp helak bolýar. Men öldürdüm bolan wagtlarynda Resulullah aleyhisselam kılıçlaňyzy çykaryň diýdi. Kılıçda ikisi kan matdy Resulullah aleyhisselam ikiňiz de öldürdüňiz diýe. İki walakadan öldüripdirler. Emma şu Hazreti Muaz sahaba, ýaş sahaba ola aýtdy: "Ey dinden sirin bular näme bilen çeken zatlary?" Ebu Cehli öldüren wagtymda Hazreti Ikrame sonra Müslüman bolýar Ebu Cehlin ogly atasy ýykylan wagtynda gördi. Şondan gelakadany men elime bir zerbe wurdy kılçy bilen. Şondan men elim ýöne fakat hamyna ýawşakadan durdy. Elim şondan kullen jontyly fakat hamy degipdi. Şoda men jengden alqalmady. Bu gadry wuruşypdys bir gördüm elim maňa mızahym bolýar. Subhanallah, bilen imanlaryny gördüm elim fakat ýöne hamyma ýawşypdy, maňa mızahym bolupdy. Şaýtyan gurum Hayatus Sahabe tarih kabul etýän kitaby ha. Elim maňa mızahym bolupdy, öz elimi aýagym bilen basakadan özüm çekip elim gofardym diýe. Maňa jengde mızahym bolup durmasyn diýäkadan jenge çörňeşdim diýe. Bir dinden sirin bilen etip ýören zatlaryny bir kılın gıymallamalı bolara, bir Resulullah aleyhisselame sataşmalı bolara, bir dine degilip duran wagtynda näme etdiň, hatda gal bir kanymyz kızmaly bolara. Hey näme diýipdiň sen? Sen aýtýan zadyň näme? Bir 5 adam keplese hak hemişe össem de ol adam basyljak da, emma hiç bir adam keplemese bir musulmançylykdan nädir musulman da golla. Biz de bir imanly, biz imanymyza iftihar etýän milletler. O gaýra bardan gören nagat şehitle ýaty, araz şehit, täsmedahun tagzir aýtdy, 10 şehit kıydılar diýen oban illersinde ýatýlar. 13 tane zinana oglanjy kemmesi. Täsmedahun tagzir öz tarif etdi. 13 tane şehit şol hemmesi orsun elinden gaçyp gelýän wagtynda bir kewege girellerine bir çağızyk oglanjyk barmyşdyk, süýdemýän oglanjyk. Bu ağlamana duranda orsla bilýär bu tada musulmanlar we türkmenler we sen men enem şol hemmesi. Aňyrdan orsla gelakadany bulary hemmesini şo tada naýda çümdirakadany öldürýär. Şolaň bir diri galypdyr, soňram şeýitdirip öldürtdiýäkadan şo jada oglan soňram bärik aşakadan bular tarif etýär. Şolaň bagyrlaryna, şolaň yüreklerine naýda çümenne eýni özümize çümýän ýaly bolmalymy? Şola imandan sirim gelýärler. Biz arasalykda ýaşaýly, kanlarymyzda, damarlarymyzda şolaň halal gany bar. Biz imandan sirim can veren millet. Biz musulmançylygymyzy saklaýlyp can veren millet. Stalinin adamlar helikopter bilen defeden gelakadany gatly amedik gidenne imandan dänmän duran milletden biz. Orta ýyllaryndan ýetip gelýän wagtynda eşrak namazyny öpbermeýän türkmenden biz.
farz namaz daha. Orta yıldan yetik gelýän wagtynda işrak namazyny goýmar syakadany, dehret kılakadan namazyny goýmayan adamla dembiz. Sen şodur adamın oğul gyzdämi? Açlıktan can çıkıp barýan wagtynda hemsaýylar gaýdypdyr. İmane zatlary ýok. Emma hemsaýasynyň öýünde çörek görnüp duka, dünýede açlyga jydanym gawdyr, kıyamatyň oduny jydasam diýip, şoň hemsaýaň bar zadyn imani açlykdan can berelen oğul gyzdän biz. Näme imanymyzyň gadryny bilmez. Ey jawan, ey musulman dogan. Näme zat biziň aklymyz, yüregimiz doldurdy. Biziň gaýratymyzda şol atalan gany ýokmy? O ýyllan beýle onuň manyň taýhany bolup, halal çöregi ýdirjek bolup, haramy barjakka bolup geçen atalan gany ýokmy biziň wujudymyzda? Bugun azyk sen mamlan galjak bolanda han atan gaýraty, han şerafati, han yüregindäki baganaty, sen atan detdim çofan molakadan onuň manyň elinde gezdi. Fakat sana halal ýdirjek bolup, kışta garın eteginde yatdı, soğukta günün eteginde yatdı. Näme diýip sana halal ýdirjek bolup, wujudunda iman bolsun diýip. Emma elindäki guşy bilen ol atylan wujudundaky ba gaýratlar näme diýip ýitirýär? Dinimize degilenne biziň hemme zadymyz dinimizdir musulman dogan. Bir ýolly janly berildi, bir ýolly ganly berildi, bir ýolly başly berildi. Dayandılar, kök vurdular toprağa. Orsun enatalarımıza çektiren vaxtlarına dayandılar, kök vurdular toprağa. Qara baştan candan rahat geçtiler. Bir damjaga akçı güller tevsirep, yimrik ýaly neresi oglanjykly birçi damjaň ýerine susuzlukdan can berdi. Bir damjaga akçı güller tevsirep, suw ýerine ajal jamyny içdiler. Şehit bolup dünýeden geçip gitdiler. Arslan kemin hanjarally eneler, enelemiz we bilen batyrlygyny ýowlugyny görseň, ellerini hanjar alyp, gany teşne gawrlar gyrdylar, däne hinji ýaly bolup düzülip, däne hinji ýaly düzülip, otly oko päk göwsüni gerdiler. Lap orsla atan wagtynda geçirmer syakadany enelerimiz bir-birine hinji ýaly düzülakadany orsun atýan oklarynyň tirleriniň beraberinde göwslerini tutakadany mert bolup arslan ýaly bolup duran eneleň çagatsan biz. İmanı saklaýyp näçe müň şehitli garýeriňe tegine ýaty biz şolaň ogulgydyr. Biz bir azasyk bir vücudumuza giren zatlı bizim esaletimiz unutturmasın. Biz imanımıza iftihar etýän millet. Biz ata-babalarymyz halalyň ýerine gelip, halala iftihar etýän milletleň ogulgydyr. Ey jawan musulman dogan, Hazreti Mahdumul Işan näme diýär? Ol merdiň ogludur, mertdir pederi. Ol merdiň ogludur, mertdir pederi. Pederlerimiz, atalarımız merd adammıştıkla. Allah'ın şeriatine dayav adammıştıkla. Allah'ın kanununa, imanına yaşayacak bolyan dayav adammıştıkla. Ol merdin oğludur, merttir pederi. Gör oğlu kardeşi, serhoştur seri. Dağda düzde kavsa seyyatlar diri. Alabilmez yol varsa oğlu Türkmenin. Türkmen şizre millet. Türkmen imanına yaşayan millet. Biz harama iftihar etýän millet dädir. Biz imanymyza, biz islamymyza, biz Muhammed Resulullah ummaty diýip biz iftiharymyz şodur musulman dogallar. Hazreti Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu anh arzu eden zady, iftihar eden zady, men şeýle Resulullah aleyhisselamyň ýanyna bolmaklygym bilen men bir sahabany Resulullah aleyhisselam mübarek kabra öz girakadany jaýlady we şoň ýerinden Allahumma inni emsaytu anhu radiyan fardan. Hudaýa men şundan razi boldum, sen şundan razi bol diýakadany doga eden sahabasy kim? Hazreti Abdullah Zulbijadayn radıyallahu anh. Ahirki gurrüňimiz kamil bolsun. Hazreti Abdullah Zulbijadayn yetimmişdik. Yetimlikde, gariplikde olup ýören oglan. Mani agasy
emusu saklaye. Bir öz ayak üstüne qalar ýaly maňa mal mülk berýär. Ben hem öz ticaret etdiye te 16 ýaşa ýetdiye bir özüne bir daçyklary üýşüripdir. Soňra Resulullah aleyhisselam Mekke-i Mükerremen fetheden wagtynda bir de özü musulman bolýar. Şu küçük wagtynda musulman bolýar. Emma 16 ýaşanna emusyna agasyna musulman bolanlygyny bildirýär. Bir agasynyň ýanyna barıpdyr. Resulullah aleyhisselam dipdir, Mekke'ni fethetdi, bay gözdeşadım, sen özün pişqadam bolup ewe düşüp İslam'a girersin mike diýdim, emma sen girjekkä ýalla dipdir. Onda nä sen musulman bolan nädirsiň? Hawa men musulman boldum dipdir. Sen musulman bolan bolsaň ýolumyz aýra bolýan dipdir. Tamamy men saňa näme zat beren bolsam senden sıfır aljak dipdir. Allaha dipdir. Tamamy beren mal mülkler näme zat bolsa himmesin sıfır valypdyr. Hatta geyip duran egin maşynna da sıfır valýa. Ýörtüp öýüne garşyn gaýdypdyr. Nänesiniň enesiniň ýanyna gelýär. Enesi many bir iki däne bir gaty parçak dolapdyr. Zulbijadeyn digi iki däne gaty parçaga dolagullydygy. Himme zadyn sıfırıp agasy men emusu Aliye. Hazreti Abdullah Zulbijadeyn. Bişondan Resulullah aleyhissalatu vesselam'a Medine karşı nuriye. Gece vakti gelipdir. Resulullah aleyhissalam'ın mescidinin ağzına yatya. Erti namaz bolanna Resulullah aleyhissalam sahabeler bilen namaz okuya. Bir de şolun arasında yağday iki däne gaty parça dolagly bir sahaba. Resulullah aleyhissalam'ın gören vaktinde berik gel kim bolýan sen diye. Ola edipdir, men adım Abdul Uzza dipdir. Uzza diýip bot aýdylýar. Maňa şo wagtda şol at takypdyrlar. Botun guly, botun bendesiydi. Resulullah aleyhissalam aýdypdyr. O ýagdaýlar aýtýar, men şeýlelik bilen gaýtdym, maňa agam hemme zatlam sıfır walli, şu iki däne parça bilen saňa garşy hijret etip gaýtdym ya Resulullah diye. Resulullah aleyhissalam aýdypdyr, sen adyň Abdul Uzza, sen adyň Abdullah Zulbijadeyn. Sen Allah'ın kulu iki parça dolana kadani Huda için hicret edip gelen Abdullah sen niptir. Şondan sonra sahabaların arasında Abdullah Zulbijadeyn ma'ruf bolýar. Tebuk jeňi bolýar. Resulullah aleyhissalatu vesselam bilen jeňe garşyn gitýär. Abdullah ibn Mesud'un gurrunçtaýy. Bir gece diye men ýatypdym. Gözüm açdym, aňyrakda bir ot ýanygylly. O da garşy näme kadip bardım, bir gördüm. Hazreti Ebu Bekir bilen Hazreti Ömer Faruk radıyallahu anhuma bir cenazany gabra garşyn tallap etek iýindirip durlar. Bir gördüm gabryň içinde Resulullah aleyhissalatu vesselam ba, dogonyňyz maňa garşyn etek gaçyryň, etek iýindirin diýip, şo giýjäň içinde Resulullah aleyhissalam alypdy. Ol aýyrlan adam Hazreti Abdullah Zulbijadeynmişdi. Görün Huda için himme zadyn terk etýän Abdullah Zulbijadeyn radıyallahu anh Huda için himme zadyn terk etip gaýtdy. İki däne gaty parça dolan gaýtdy. Emma Allah myň ewezini doldurýar. Myň gören saadetini wezen Resulullah aleyhissalamyň mübarek öýüniň gapdalçygyna hem saýa bolup ýaşaýar. Oň üstüne Resulullah aleyhissalam öz mübarek evine oturdaqydan Kur'an'ı öwredipdir. Başka sahabalara öwretdiýmendir. Özü öwredipdir Resulullah aleyhissalamyň. Myň gören derejesini wezen oň üstüne dünýeden geçýär, şol Tebuk jeňine barýarkäle bir kyzdyrma myňa degaqydany şo bilen şehit bolýar. Resulullah aleyhissalam özü mübarek kabra giraqydany myňa doga edipdi. Allahümme inni emseytu anhu radiyen ferza anh. Hudaya men şu sahabadan razi bollum, senneşinden razi bolluyakadan Resulullah aleyhisselam doga etti. Men arzu ettim kaşki şu kavrın içindeki men molsettim da deyip Abdullah ibn Mesud radıyallahu anh men arzu eden zadım diye. Huday tebarek ve teala aydan eştellerden kabul edip aydan eştellere emel tevfiqini Allah nesip etsin inşallah. Bir mevzun cembendi etsek ey cavan Müslüman doğullu
Hudaý üçin bir zady terk etseň, Abdullah Zülbecadeyn diyaryn terk etdi, tamam mal mülkün terk etdi. Emma oň beraberinde gören derejesini gözden haramy terk etseň, Hudaý Taala muhakkak bir dünýede bolmasa ahiretde hükmen Allah sana bir pay berjekdir. Hudaý tebarek we taala hemmemize aýdan eşdellere emel tawfiqyn nesip etsin inşallah. Ötellen ruhsat bolar ýaly bir elhamiz kul huvallahu ahad okyp eserde daşarda kulak asallaň umidwarlarynyň ruhlaryna bagyslar inşallah. Okyberin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.